Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Bu gün men size Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň banklarynyň işleýşini gürrüň berjek. Hemem deňeşdirme getirmekçi. Indi Türkmenistanda banklardan hasap açmak üçin näme etmeli? Ine daşa gidip oturmaýyn, men öz e, başymdan geçirenimi gürrüň bereýin. E, öňräk şu Türkmenistanda Türk bank diýip bank bardy Aşgabatda. Şondan hasap açmak üçin barypdym. Bardym, içi gaty ulam däl, e, neme garaşyl adam garaşýan ýeri girdim. Adamdan doly, demam demam alyp bolanok. Indi bu oçura oçuryň ýetýän çärä uzak günüň geçýär. Ondan oň üçin hem işiňden rugsat almaly. Işiň arasynda pererifde barypdym. Ondan e, ýa bolmasa-da tanyş görmeli, pul tölemeli, para bermeli, şeýdip hasap açmaly boldy. Garaz men 2 sanymy, 3 sany banka baryp gördüm. Baran ýerimem şeýle oçurdy. Ullakan oçur Visa kart, Visa neme bank hasap açaňda Visa kart berýär. Onuň meniň açjak bolan hasabym walýutny hasap bolmalydy. Walýutny bolmalydy. Sebäbi daşary ýurtlara gideňde ulanar ýaly. Walýutny hasap diýmegem näme diýmek? Daşary ýurtlaryň pulunda puluny goýup hasap açyp bolýar. Dollarda bolsun, ýewroda bolsun ýatyrýaň puluňy hasap açyp bolýar. Ondan şol Visa kartyň bilen daşary ýurtlarda ulanyp bolýar şo puly. Indi muny etmek üçin hem ýa-da para bermelidi, tanyş görmelidi, ýa-da uzak gün il beýleki millet ýaly, beýleki adamlar ýaly oçura durmalydy. Indi menem bu adamlar äsgermezlik edip, tanyş görüp, bir heläk bolup, ýa hem adamlaryň üstünden böküp geçip, äsgermezlik edip, bular ýaly hasap açasym gelmedi. Açmadym, gaýtdym yzyma. Soň beýleki banka bardym, olam şolar ýaly. Üçünji banka bardym, olam şolar ýaly. Ine şeýdip, e, şo hasap açylmady Türkmenistanda. Indi daşary ýurda geleli. Daşary ýurtda banklar nähili işleýär? Birinji bilen basa-baslyk ýok, oçur ýok, tanyş görmeli däl, e, para bermeli däl. Arkaýyn barýaň, ýa bolmasa jaň edýäň, bir saňa wagt berýärler, ertir sagat 8-e, 9-a gel diýip. Ondan senden başga klientler bar, olaram şolar ýaly. Senden soň bir sagat soň ýaňky 10-a geldi ýa beýleki 11-e geldi ýa şeýdip wagt neme belläp berýärler. Şoňa da appointment diýilýär. Şu appointment boýunça da barýaň. Işiňi bitirýäň, gaýdýaň. Isleseň hasap aç, isleseň pul ýatyr, näme edesiň gelse. Indi diýjek bolýan zadym, daşary ýurtlarda banklar bir bäsdeşlik görnüşinde işleýär. O näme diýmek bäsdeşlik? Meselem, bank özüniň klientleriniň köp bolmagy üçin, ýa bolmasa-da şo bankda köp mukdarda pul aýlanmasy üçin bular promotion edýärler. Promotion diýmek, hmm, ýaňky gyzyklandyrýarlar halky özüne çekmek üçin, klient çekmek üçin gyzyklandyrýarlar. Meselem, aýdaly, biriniň banky, bir banka bardyň ine. Ýa-da şo bankdan saňa öýüňe neme gelýär? Hmm, flyer diýilýär da, bärde Amerikada e, ne başga iňlis dilinde flyers diýilýär. Indi şony paýlaýarlar. Ýörite piçat edýärler ony, ondan halkyň e, öýlerine, adreslerine paýlaýarlar. Konwertlije öýüňe gelýär. Ýa bolmasa-da banka baraňda saňa gürrüň berýärler. Şuň ýaly, şuň ýaly, şuň ýaly, şuň ýaly bank hasap açsaň, biz saňa promotion ýaňky bir bonus hökmünde saňa bir 200 dollar pul berýäs diýýär. Görýäňizmi watandaşlar? Türkmenistanda hasap açjak bolsaň sen para tölemeli. A başga döwletlerde, meselem Amerikada saňa berýärler. 100 dollar, 200 dollar saňa berýärler. Hasap açanyň üçin, diňe hasap açanyň üçin. Başga iş edeňok, diňe hasap açýaň. Sebäbi sen puluňy ýatyrýaň. Seniň puluňy şo bank ulanýar. Şonuň üçin saňa aýdaly prosent, prosentem däl-de, bonus diýilýär-de, bir saparlyk berýär saňa. Şo hasap açanyň üçin. Ine men häzir size şony görkezmekçi. Ine şular ýaljak bir flyers. Ine bankdan hasap açanyň üçin 325 dollar pul berýär diýip ýazylgy. Onam e, bir günde däl, açan günüňe 25 dollar goýmaly diýip ýazylgy. Apreliň 26-syna çenli açmaly şo hasaby. Ondan özleriniň e, trebowaniýasy bar. Meselem, e, olaryň öz isleg, islegleri bar. Sen plança pul ýatyr diýýär, mukdaryny aýdýar. Ondan plança e, aýlap ýa plança günläp şony ellemek bolanok diýýär. Özleriniň bir giden nemeleri bar. Özleriniň uslowiýalary bar. Ýerine ýetirmeli uslowiýalar. Ine şular ýaly içinde-de ýazylgy hemme zady. Ondan şulary ýerine ýetirýäň, bir saparlyk pul goýýaň ýa-da aýlygyňy gönümel şoňa geçirip durýaň, tapawudy ýok. Ine bar etmeli işiň şol. Saňa daşary ýurtda ine göni men şu wagt Amerikan gürrüňini edýän-de. Şular ýaly bonuslar berilýär. Hasap açanyň üçin. Ine tapawudy watandaşlar. Türkmenistanda nähili, başga ýurtlarda nähili? Banklaryň işleýşi. Bunam ýene-de bunuň bir ujy gelip ýene-de hazyna degýär. Hazyna bolan ýurtda hazyna dogry işlän ýagdaýynda onuň aýaklary bar, ýaňky banklary. Şular hazyna bolany üçin, şeýle berk hazyna bolany üçin şular ýaly ýagdaýda işleýärler. Konkurensiýa ýagdaýynda işleýär. O bank, bu bank saňa 300 aýdaly bu bank saňa 325 berýän bolsa, 325 berýän bolsa, beýleki bank saňa 350 berýär. Gel menden aç diýýär saňa. Gel menden aç diýýär, men saňa 350 berjek diýýär. Onuň o taýda başga bank aýdýar, men saňa 500 berjek diýýär. Gel menden aç diýýär. Ýöne sen 10 müň ýatyrmaly diýýär, 10 müň dollar pul, meselem. Onam 90 günläp ellemeli däl diýýär. Ýa 6 aýlap ellemeli däl. Şular ýaly özüniň nemesi bar. Ýaňky e, trebowaniýasy, talapnamasy, şeýleräk edip aýdaýyn. Ine watandaşlar, şular ýaly e, şu zatlary men size gysgaça gürrüň bermek isledim. Daşary ýurtlarda banklar nähili işleýär we Türkmenistanda nähili işleýär. Bolýar, sag boluň. Ýene-de görüşeris.